Haramzada ikiň bara üst üste koýup eneň amyna sokaman. Düşündiň? Ikiň bara üst üste sokup. Eneň amyna sokaman ikiňem. Korkakmyş. Haramzadalar meniň eden zadymyň bara meniň şu beş ýylyň içinde eden zadymyň ikiňi üst üste koýup bütün efirdekilerýem üstüne koýsaň terezide gram etmişler twarlar. Düşündiňizlermi? Ikiň harakterini toplasaň, ikiň harakterini toplasaň, ýarysça bolup bilmisler o bir aýal maşgalanyň harakteri tek. Düşündiňizlermi? Twarlar blять. Açyňlar meniň agzymy, nabarot Hudaý bar men kayfuýu çykyp şorda sizlere bara agzyma gelenini aýtmakdan. Pidofil blять. Sen ýene bir gezek meniň beçemiň agzyna agzyňa al. Soň göresen sen haramzada, münafyk, müslümansyrap. Senki tekke haramzadalar dine zarar beredi. Müslüman erkek, müslüman erkek agzyny bir aýal maşgalanyň ikki bajagynyň arasyna sokmady. Düşündiňmi? Eden işini kritika ededi. Sen men bitesine ber otanda men zat bolduň, sveça ýakdyňmy? Hä, haramzada, törtde şaýadyň barmy maňa aýtmaýa? Hü? Twar blin, sen din bilesenmi, sen Kuran bilesenmi? Sen Allah bilesenmi? Allah bilseň, erkek adam kyz beçe bilen deň boladymy? Twar, men saňa deýem ýok, başdan bäri deýem ýok. Meniň derdim ýanyňdaken o şagal. Düşündiňmi?